Ine mähribanlar Myrat mollaň gowşurýar. Ine Garajaýew aga Garajaýew diýip. Allaň Redmi näme? Redmi Note 9T. Ine mähriban hakykydyr. Hakykatdan alyp durandyr dogry dämi? Boldy diýip. Boldy. Ine mähribanlar ýene bir sowgat gowşurýar. Best Book 2 diýýär. Ol oglan öz daşary ýurtda nirde? Belarussiýada ne kakasyna gowşurýar. Agza ne diýip etdiň? Ne? Telefonyň bir görkezä. Hakykatdan berýändir. Ýa şu görkeze gör. Ne? Redmi 9. Ne diýip etdiň? Tamam. Ne? Ýene de Bostan 04 05 00 ýa. Jigiň ha. Ne? Dogany gelip dur. Tap A. Amjan nesip etsin. Hakykatdan ram gördüň dämi? Ynanýarsyň indi. Mugt diýýäňmi? Nesip etsin ha. Ine, ine Balkandan Çerekeli Nyýazowa Eneş diýýär. Nesip etsin. Ene şu böyle çerekende Moryada dynç alyp ödýärler. Doganlar ugradypdyr. Alansyňyz, dogry. Gowy dämi? Demek ony Taraşowa-da berýär. Taraşowaň telefony ene A02 S. Ne daýysy alypdyr, utupdyr Balkanda dämi? Balkanda daýysy utupdyr, men nesip etsin. Ine, Ýene Maksat SGU diýýär. Muňa-da gowşurýar. Bulam Moskwada okap ýören ýerinden doganyna ugradypdyr. Doganyna gowşurýar. Indi alny boldy. Kore görse hakykatdan alansyň. Alyň dämi? Şeýdimi? Ine Myrat mollaň konkursynyň baýraklary dowamly yzy üzülmän berlip durşy bar. Akmuhammet nol alty. Öz dogany geldi. Ol Daşoguzdan bärde dogany bar. Indi şoňa gowşurýar. Geljemi? Alaýyn. Nesip etsin. Telefonyň görkezäý. Telefon görkezäými A 51 ine. Düýn goýlan iň uly baýrak A 51 boldy nesip etsin hemmesine. Ak Muhammede hökman görkez nesip etsin. Şuny özüm aljak bolýan şumat hiçime beremzok. Utduk şumat nowruz utdy. Nowruz hiçime beremzok. Ýöne ana eýesi gelipdir gynanýar. Etsigimiň eýesi gelipdir. Çapak bilen çalyp, çapak çalyp etsigimini berýär. Oňa nesip etsin, siziň özüňiz utduňyz diýýär jigiňiz. Belorussiýanyň Gomel şäherinde okaýan, uniwersitetde okaýan Hijranyň ady bilen oturýar. Hijran, oba, Instagramda. Şol utdy. Malades. Myrat molla bilen gürleşdik. Aşgabatda ýaşap, Aşgabadyň ýaşaýjysy bolan üçin gelip men alýan. Aý nesip etsin Mähriban jigiňize. ildeşler, çyndanam şu konkurs bar. Dogry. Şuň ýaly gowy telefonlary utmak şansy bar. Hakyky. Hakyky. Hakyky özem esirmi nomer один telefon birinji ýer birinji ýer dogrudan. Nesip etsin. Oba nesip etsin. Aýan şeýle men görýän bolsam telefon. Sag boluň nesip etsin. Na Nazarowa diýýär 701. Özi A nol bir özi daşary ýurtda okap ýör, daýysy gelip dur, alman häzir aşak bermäne barýar. Ine, A nol bir. Utuş siziň tarapyňyzda. Hakykat. Indikilere-de gatnaşyň. Hökman. Ine indi telefon paýlamak dowam edip dur, utanlar gelýärler, telefonlaryny alyp gidýärler. Biri Tab, beýleki Redmi 9T, biri Aý birem köp däl telefonlaryny paýlapdyr. Aýaz baba gyşda gelýär. Biz tomusyň Aýaz baba telefon paýlaýar. Diňe Aýaz baba. Beýleki Aýaz baba däl, biz telefon paýlaýan Aýaz baba. Ýör. Instagram ady seňki näme? Owo. 87 27. Nesip etsin telefon. Toýjanlar gelsin. Mekanatlar mı? Abi nesip etsin. Toýjanlar. Näme? Bulam neme? Gökil. Dokuz Abi nesip etsin. Toýjanlar gelsin. Hakyky senmi? Dogrudan berlen Al al. Hakyky. Ýene-de gatnaşyň, ýene-de utarsyň nesip bolsa. Sag ol, ben Murat Ozan kaldy. Ana ýene de Geliyorum. Gel sag boluň. Sag boluň. Ine ýene-de dowam edýär telefon. A01 Kore. Kim kim alýar? Hanow 97. Gül ýaly nesip etsin. Özüňmi? Jigiňmi? Özüňmi ýa? Ha. Açyl ýaşmak. Nesip etsin toýjanlar gelsin. Tagmanjy. Bolýar. Hakyky ekenmi bratok? Indi utan adamlaň biri gelipdir. Nowruz saňa. Görüp oturma pakete salýar. Gelýär, bolýarmy? Isak 66 55. Isak 66 55 dogany gelipdir bereli. Men öz elimde öz galaýmaly geldi. Nesip etsin ha. Nesip etsin ha, toý janlar gelsin. Çyn etene konkurs dogry dälmi? Hakyky telefonlar ha. Ýene-de gatnaşyň, Myrat mollaň akkauntyny ýene-de uly-uly konkurslar geçirýär. Gatnaşyň ha. Nesip bolsa, nesip. Ine indi dowam edýär Murat Soltanow öz dos ogluny ugradypdyr. A 02 S dogry dälmi? Ol näme? Nesip etsin ha. Toý janlar gelsin. Sagmança ulanyň. Bolýar, sag boluň. Türkmen Media dogry dälmi? Redmi 9A. Nesip etsin ha. Toý janlar gelsin. Beýan et. Bolýar, sag boluň.